Gurbanguly Berdimuhammedow adına Gownarlyga mätäç çağları himayet bermek boýunça haýır-sahabat gaznasynyň gownarlygyna 4 ýaşdan 11 ýaşa çeýle çağlaryň arasyna yglan edilen halkara parahatçylyk we ynançmak ile çağlaryň göz ýetimi dünýä garaýşy adly dörejlik beýatlaşygyň düzgünlämesine laýyklykda oňa gatnaşan çağlar dörejlik okyplaryny görkezmek boýunça çykyş etdiler. Olar itaatany parahatçylygy, bagtyar çağalygy, ýurdumyzyň gözelliklerini, bedewatlarymyzy, gözel tebigatymyzy wasp edýän suratlary çekmek hemde amal haşam sunugatynyň eserlerine döretmek, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň ösüşlerini, parahatçylygy we dostlugyny, bagtyar çağalygy şirin aýdym saatlarda wasp etmek, dürli aýdym saat guralaryny ezerlik bilen erkedip, okyp başarnyklaryny görkezmek hemde dürli tanslary ýerine ýetirmek, türkmen milli oýunlary bolan çeke, beştaş, agsak turna, açyk oýuny, ýüzük bokdy, düzüm, ýalyga tugusmak ýaly milli oýunlary boýunça ýygara beýatlaşdylar. Gahrman arkadagymyzyň hemde arkadagly gahrman serdarymyzyň taýsyz tagalalaryny netijesinde ösüşüň täze belentiklerine tarap önämli öňe barýan garaşsyz kemişelik beýtarap Türkmenistan nöwretimiz bagty çağalyň mekan hükmüne dünýäde giňden akrar edilýär. Häzirki ajaýyp döwrümizde ýaşlaň döwri wap aň düşünjeli, ilmli, bilimli, sagdyn medenli, innowasion tehnologiýalardan umut baş çykarýan kämil nesiller bolup ýetişmegine uly ähmiýet berilýär. Çağlary hemme taraplaryň alada we mähir bilen gurşap almak, olar barada çäksiz alada etmek halkymyza mahsus asylly ýörelgedir. Milli liderimiziň çäksiz sahabaty bilen esatlandyrylan Gurbanguly Berdimuhammedow adyna gownarlygy mätäç çağlara himayet bermek boýunça haýır-sahabat gaznasynyň alyp barýan asylly işlerim bu gurda nusga ararlykdyr. Halkara parahatçylyk we ynançmak ile çağalan göz ýetimi dünýä garaýşy adly dörejlik beýatlaşygy öz boluşly gazykly häsiýetde geçdi. Körpejeler arasynda päkide kalplaryndan dörejlik ilhamlaryny görkezdiler. Beýatlaşyk surat çekmek we amal haşam sunugaty, aýdym saat we tan sunugaty hemde türkmen milli oýunlary diýen 3 gur boýunça ýurdumyzyň vilayetleriniňki, arkada hemde Aşgabat şäherleriniňki mektebe çeýil çağlar idaralaryna terbiýelenýän körpeleň hemde umum bilim berýän orta mekteplerine bilim alýan okuwçylaryň arasyna geçirildi. Beýatlaşygyň netijeleri boýunça baýrakly orunlara munasip bolan çağlar 2025-nji ýylyň 29-njy martyna arkada şäherine Gurbanguly Berdimuhammedow adyna gownarlygy mätäç çağlara himayet bermek boýunça haýır-sahabat gaznasynyň döredilen gününiň 4 ýyllygy münasibetli guruljak çärileň çäklaryny beýatlaşygyň jemleýici tapgyryna gatnaşmagy hukuk kazandylar. Şeýlede halkara parahatçylyk we ynançmak ýerine geçirilýän bedörejlik beýatlaşygyna ýurdumyzyň ýaş nesilleri bilen bir hatarda Gurbanguly Berdimuhammedow adyna çağlar sagaldaş dikeldiş merkezine bejerge alýan körpeleň hemde daşary ýurtlaň Türkmenistanyň elçihanalarynyň wekilleriniň çağlarynyň gatnaşmaklarym halkymyzyň asyrlar boýy ýgrarly bolan parahatçylyk höýçilik ýol ýörelgelerini häzirki büýütünçli zamanada üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň beýanydyr. Beýatlaşyga gatnaşan çağlar öz okyp başarnyklarynyň, zekinleriniň açylma uğruna şeýle uly aladalyň edilgän üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadagy gahrman serdarymyza çağa kalplaryndan joşup çykýan alkyş sözlerini beýan etdiler.